alanıp özümüze düşman etýärler. Elbette men bir aň düşünjem şeýle. Mümkin men gaty etýändir, mümkin men ýalňyş ýandyr, mümkin bilýän nädir. Emma men öz pikirimi, öz halkym menen, öz günüm menen, öz dogan garnaşym menen böleşesim gelýär. Esasen umman daşa ýurtda okap beren türkmen dogan garnaşlarymyz. Okuýmak üçin geldiňiz, ilmalmak üçin geldiňiz. Öwrenmek üçin geldiňiz. Indi maldarçylyk bolar, ekrançylyk bolar, doktorçylyk bolar, jurist bolar ýa başga ýagdaýlar bilen biz şu daşa ýurtdaky ilim bilimleri öwrenip öz halkymyza, ilimize hyzmat etmeli. Ne bir daşa ýurda çykdym ýa indi maňa döwlet zat diplomar ýa başga ýagdaýda öğretmerdi. Daşa ýurtda käbir adamlaryň nadogry pikirleriniň onuň oýnaklary bolmaly diýär diýjek bolýar. Olar özleri bir oynak. Olar siýasatyň özleri bir gurbany. Gurbany bolan siýasatyň. Siýasat Farsça aýtýarlar peder mader näder diýe. Olaň siýasatyň diýe hakykat ejesi ýokdur diýe. Ýani siýasat ýa-da rol oýnaýar. Gon bir tüsli, erti başga tüsli. Özüňiz görüp dursaňyz, eşitdiňiz türlü ýagdaýlardan, türlü ýagdaýlar boldy. Hatta ata-babalaryňyz ýaşlar bilen oturup görüşýäňiz, gürüňdeş bolsaňyz, has gawy bilersiňiz. Bar nime Stalin döwründen tut, Brejnev döwründen tut, ýa özümiz aýdaýly Gafurun döwründen tut, Niýazyň döwründen tut, Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwründen tut, her gaýsy bir döwür şu gelip geçip gitýär. Emma döwlete halga ile hyzmat edeniň o başga aýratyn mydam taryhda galýar. Ýa men aýtyp geçdim. Hormatly Yusuf Adamun. Yusuf Adamunň bir ýaş wagty ýurtdan çykyp gitýär Türkiýe. Türkiýede okuýar, ilim alýar, bilim alýar. Ondan soň başga ýurtlara gitýär. Emma şu ýurtda geçipýär, ýene ilini gününe hyzmat etýär. Mahsumuly Paragyn biziň beýik şairimiz diýe, men bütün dünýä ýaýradyn, bütün dünýä tanıdyn diýe. Şonu bolsam ingliz diline terjime edip çap edip ýere ýaýratýar. Bu taryhda galýan zat. Haýsy nesil bolsun, haýsy hökümet bolsun tawaty ýok. Galýan zat ýyly ýetirilýän zat, hiç sinem undulmaýar. Biz şairlerimizden, yazıcılarımızdan orada alvermeli. Näme üçin Mahsumuly Paragyn bizim beýik şairimiz häzir içinde undulman gelýär. Näme üçin unutmaly? Sebäbi oň goşgusy hiç açan ölmeýär. Nesilden nesile geçip direlýär, bu diri galýar. Bu diri galarym. Sebäbi il üçin edilen zat. Il üçin ýazylan zat. Aýtdyk diýip, köplerin gurrun köp, isleýän siz bilen gurrundaş bolan, isleýän siz bilen dertleş bolan, isleýän derdimi siz bilen bilipde böleşeýin. Aýlam tolam siýasatyň üstüne barmajak bolýar. Sebäbi käbirler görýärler men ýutubymy, men Türkmenistan ata watanymy, beýik prezidentimi wasp etýär. Sebäbi men garaýşym, dünýä garaýşym, ýurda garaýşym başga tüsli. Men Türkmen sährada ýoldaşlarym, iň ýakyn ýoldaşlarymy ellenmerdim. Diňe aýryçylyk däl. On döwlet elmeden aldy. Durup gözümiň göwüne atdy. Gelin ýyldymda degdiler, dolaşdylar. Hatta durmuşa çykmadyk bolsa, namysyna degdiler. Göwrel bolsa çağatyna hapyzlere aýdyp başga ýagdaýda öğretdiler. 1980-nji ýyl, 81-nji ýyl, 82-nji ýyl, 83-nji ýyl men hiç açan ýadymdan çykmaýar. O wagtlarda men 17, 18, 19 ýaşym bar. Indi bolsa 29 ýyl boldy. Yani 25. mayda vatan terk ederme.
vatanımı bir gedek göremek. Doğun anlaşılamy, käbirsin gördüm, käbirsin göremek. Emma yürekde bir iman var. Şu yürekde coşan imanın izine durmalı bolýar. Eline yara kalmak diýdi. Bizim yaramız häzir aňymyz, düşünjämiz, galymyz, boşaýsak ruçkamyz. Şoň menen biz eger elimizden gelýän zat bolsa, olaňy şoňyzy okutyp bilsek, ýa daşy ýurtdan gelen, ýurdun içinden gelen doğan anlaşyny okuysa, ilmasa, bilmasa, düşünjeli ýurduny öwrüp baryp hyzmat etse, biz ola kowan edilen iş. Ul edilen iş. O yazmak, kozmak, sayt döretmek, weblap döretmek, käbizatlar döretmek, häzir günne iň aňsadyň biri. Qyynna. Emma oňa ýygyna durmak. Onda gurrun var. Dogry halga ýetirmek, dogry pikirde bolmak. Biz diýen kimdik? Buň kim? Gelecekde kim bolmaly? Orakda oýlaşmaly. Sizden etjek haýyşym bar. Ýene bir ýanky Kerim bagşlan Kerim Urban Nefes diýip dilime geldi. Oňa ýatan ýer ýakty bolsyn, iýmaly bolsyn, o da iş bitiripdi. Beýik şairimiň ýanky goşgyny eşden goşgyňyzy ýene öwrülap dinlen. Onun hasam çuňuyur, içine girersiniz. Ýagdaýlara gawy düşünýärsiňiz. Bu düşünýänsiňiz de, bilýänsiňiz de. Mümkin elimizden zat gelýän nädir? Emma şu gelýänji zady, dogry zady etsek mene gawy bolan diýip düşünýär. Wala hormatly ýoldaşlar, dostlar, dogan garnaşlar, hosarlar. Wagtyňyzda durmaýyn. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük, ogulguşaň, olaňyşaňyza gowanyň, ak çawluňyza gowanyň. Töýetjek gyýlaňyz bardyr. Öýerjek oglalaryňyz bardyr. Gullukdan geljek oglalaryňyz bardyr, gulluga gitjek oglalaryňyz bardyr. Bu ýaşy niýetliňiz, arzularyňyz hasyl bolsun. Häzirlikçe men siz bilen hoşlaşýan, hoşlaşmakdan öňçe bir teýarlap goýan aýdymma, şonu size eşitdirmek niýetim bar.